Podcast'ın saniyas yanlış mehmanımızda Kazan yol verip CEO oldu yanımda. Ya mesela hazır öğrenmek kıyıcı tanıştırayım. Öğrenmediler Kadra. Böyle. Hava. Men Kadir Ördür'deyim. Salam emme. Hoş gördük. Yol üledin CEO'su olup gitken yani. Amerika'da, Avrupa'da İngilizce CEO değil ya. Rusça general direktör değil ya. Türkmençe ne olacak? Müdür olacak. Ay başlık bilin kide. Var yani. Atavi. Avni yol vetler öğrenmem yani yakında işleş başladık. Kadra men tanıyan varın. Dinleyicilerimiz hakim yani gençlerin bir sizin kim dinledi ni dinledi näge şahsiýetini öwrenmek üçin özüňiz wada gysgaça aýdyp berer. Men Balkandan, Terdar şäherininden Öňkada Kızlarbat 94-nji ýylda doğulan bärde häzirki wagtda Belarus döwletinde ýaşaýan, bärde Belarusiýa döwletinde okapdym. Medisina urundan 2011-nji ýylda geldim. Häzir bolsa Belarusiýa döwletinde nesip bolsa Türkmenistana gitmekçi. Tölemä. Atavi. Ni şol men asıl soraýyny padyp böldüm oyun bir gününden näme gittik. Ya düýün aslında düýün wagtda. Yani yol beret yan bir ýyl bolupdyr. Yani platforma açanyda. İlk başta yol verdim. Asıl näme sebäple açylan platforma? Asıl başdaky açmak maksadymyzda näderki wagt strategiýamiz ýitgede başda bilim platformasy ýalaşypdyk ýa-da bilim platformasy plus mentorçylyk sistemasyny goýupdyk. Ýagny her bir türkmen ýaşlarymyz üstünlükli bolan türkmenlerimiz bilen habarlaşyp biljek bir ýerinde öğretmek istedik. Ondan soň türkmenler ýaşlarymyzyň online bilim alyp biljek ýerini öğretmek istedik. Häzir bolsa ondanam biraz üýtmeli bolduk da. Dogry. Şol ilki yani platforma asıl strategiýetine üýtgüpdiňiz. Awalda habar bar. Ini ilk başdaky şu asıl bizim Türkmenistanda yani benim fikrimçe yol ve birinci olmasa da belli bir ýagdaýda yani beýlerin içinde bir näçe talipler yetiştirip da yani siz yani özümem malum etdim, tutur etdim yani graphic designer boldy. Häzir bolsa yani content marketingde dowam etýär. Ini diýjek bolýanym şu yol verdim asıl yani döreden adamlar belli bir ýerde siz ekonomi däliňde adam. Yani şolary alap diýjek bolýanym şu döreden adamlaryň hemmesi bir topar bolup yani siz döredeniňizde ilk başda eriňiz belli bir dünýä künjeklerini başga ýerlerde ýerde diňiz dälen. Diýjek bolýan şey Ibrahim adamlar bir ýere ýeňnäp şol belli bir dada ünsü bolup belli bir ýolda gitmäge asıl näme sebäp bolup bilýär. Sizin asıl medýür hökmünde şol ýol berdi öňe nähili näme bardy? Asıl biraz tarih kurum verdim. Şolary alıp başta Murat Nesir dip olanmady. Şu zat gözleýärdi. Bu web developer gözleýärdi. Ýani öz pikir bardy. Ýani özüne website ýasatjak bir web developer gözleýärdi. Menem gelip kömege edeýle, onu edeýle diýip başlapda başynda. Başdaky proýekt Murat Nesir'in kellesindäki mentorçylyk programasyny oturtmakda. Ýani bir website ýasamaly, website'in içinde mentorlar bolmaly. Islenýän adam şu mentorlar bilen habarlaşyp özlerine kömek alyp bilmeli. Ondan soň birlikde işläp başladyk, oturup gürleşdik, etdik. Şu proýektimiz biraz ulaldy. Näme üçin ulaldy? Sebäbi men web developer bolup web developing öwrenýärdim we beýleklere de öwredesim gelýärdi. Murat Nesir'in özü Python bilýärdi. Ýani olam Python öwredesi geldi. Şeýdip
komandamız köpelip gitdi. Soň her kim öz bilýän zadyny başgalarına öwretsin diýen pikir bilen başladyk-da maşynda online bilim bilen. Şeydip bizim edýän zatlarymyzy görüp birinji tapgarda diňe öz komandamyzyň agzalary bolup okutdyk, ýani bir 5-6 adam bolup okutdyk. İkinji tapgyrda ýem şoň 2 tüýtur geldi-de, ýani bizim edýän zatlarymyza höweslenip başgalaram şu öz bilýän zatlaryny öwredetler gelip mugut tapak berip başladylar. Başka şey de başladık da bu dağda da tesir eden zat internet, yani hemmemiz herimiz bir başka yurtlarda yaşapıyor, sokapıyor. Onun birbirlerimizin edýän zatlarymyzy görüp höweslenip her kimgem etmek zady var, maksady var, ýöne ine başlaryň şimdi başlaryň diýip ertä goýulýan bir iş taby. Soň her kim birbirini etýänini görüp höweslenip şeydip gelip köpelip başladylar. Tapışdyk da häzir komandamyzdan, häzirki auditoriýamyzdan köpelip gitdi. Ýoş. Gatoy. Inni ýanky aýdyşyňa ýalar bir adam beýlekde etip başlan zamandan her kim ýanky iş okuny bolýar diýişine ýaly. Bir gyzyk sorag bar da, özüm ýanky bir belli bir wagtda ýanky wagtyň içinde köp iş ýetişmeýän bilen wagtyň iňçe produktiwdi diýilýär da. Ýanky wagty dogrulanmak mı näme? Indi jek bolýanym siz şu belli bir ýanky ýol berdi, müdir bolup inni bir näçe adamlar bilen işleşýäňiz. Şoň ýagdaýda meselem bir komanda bolanyňyz üçin hemme kişi öz edýän işi bilen ýanky jogap kaçyp duýýar diýen zada bir özüňiz söylediňizmi? Ýanky komanda bolup bir zada gitmek meselem ondan ýanky aýtýar bir hujumy ýa-da ýakolmuşsa, ondan komanda bolup işlesen bolsa belli bir zada okunýan, belli bir zada ýetişmeli, belli bir zada etmeli, proýekt bilen bir belli bir wagt bar. Şolar barda ýanky komanda bilen işlemek barada nähilek özçülük bar. Howam komanda bolup topar bolup işlemek ilki bilen aňsady işler, ýani öň tejribesi bolmadyk biram bu da gözegçilik ýa-da dolandyrmak işinde tejribesi bolmadyk adam üçin hasam kyn. Sebäbi birinjiden bizim komandamyzda şu adaçly hiç ile aýlyk zat berilmedi. Ýani hemmemiz meýletin ýagdaýda etdik. Meýletin ýagdaýda bolmasa da aňsady işler, ýöne meýletin ýagdaýda bolanda has hem köp rahmet siňdirmeli bolýan adamlarda höwes öğretmeli bolýan. Hemmemizden belli bir maksatlar esasında bir araya gelip, ýani başlamada öz türkmen dilimizde kontentler olsun, öz türkmen dilimizde online bilim berip bireyli. Sebäbi ilk başlamamızda internette türkmençe maglumat ýokdy. Ýani daşary ýurt dillerini bilmedik istenlik bir ýaşlaryň çekip biljek kynçylyklar bardy da. Häzir hem dowam etýär, häzir hem yeterliksiz. Ýani häzir näme de bolsa 1-2 ýyl bundan öňe seretseň täze okuw merkezleri, online bilimler zatlar dörek başlady. Edil biziň açan wagtymyz şu kynçylyk bardy, şu yetmezçilik bardy. Komanda bolup işlemekde bir o tarapy, peýdal tarapy şu edilýän işleri ýekelik etmek kyn. Sebäbi ýeke eden wagtyň bir gün höwesiň boluplar, bir gün bolman bilýär. Ýani dowam etdirmek, dowamly etmek kyn bolýar. Ýöne edil seniň ýaly başgalarynyň hem şu işe edýänini görüp sende de höwesler bu işe edýärler, menem edeýin diýen bir atmosfera döreýär. Şonuň üçin başynda näil diýilýär bu hypam diýipler ýa-da başgalardan höweslenmek diýenler, şular ýaly başynda şular ýaly başladyk. Ýöne häzirki wagtdaky planlarymyz has professional başdaky zatlarymyza bar. Häzir belli bir planymyz bar, biznes planymyz bar. Başda biraz test modunda giden bolsa, häzir nire barýanmyzy aýdyn görüp bilýär. Şoň üçin häzir hasam komandamyzdakilerin höwesleri zatlar bar. Başdaky agaramyzda.
Gaty-gatyky tema aslında benim üçün psihologiya, komanda psihologiyasy ýa-da topar psihologiyasy bolsa. Sebäbi özleri köp ünslerdim da, ýa-ni belli bir ýa-da bir köýdüm işleýän proýektlerden meselem gysgaça ilk başlanda maňa kyn düşdi. WhatsApp tarapyndan öz ýa-ni öğretmeli işlemlerden ýa-ni WhatsApp ondan belli bir komanda bolup başladyk goýdyk. İki tarapynda da komanda häzir bolsa 3 bolduk. Ondan iki tane gözlerden beyle kadem etdiği tenemsen etcek bolýan sorulatı yetiştirjek bolýan ondan belli bir näçe wagt gowulmaly kitaplar bardy, endikleri bardy da meselem gowulmaly endige edilmek üçin ýanyna birini alýarlar. Meselem komanda alyp şol adam bilen şu 10 gün dowamında her iki bolup ýa-ni 10 gün bilemok günne 50 sahypa kitap. Adam okaly, 50 sahypa okaly. Ondan men özüm bir kez duýýan, günäl duýýan da ol adam 50 sahypa okada, benim okamady. Indi jek goýanym, şu psihologiya tarapda gyzykly. Indi siz belirli da şeýle aýtsak, ýol berdiň ýa-ni häzirki CEO-da lider da. Ondan indi men asal siziň ýygnaklaryny atlaşyp şeýle tanamsam, gowulýan şu ýagdaýyny ondan şoňa degişli bir sorak bar. Şo liderçilere degişli 3 tane iň gowy berip biljek maslahatlaryny näkilek. Meselem ýaşlamyň agzyndan belli bir derejede topar ýatap, belli bir biznes plany samalaşyjak bolýarlar bardyr. Düşündüm. Şular ýa-da liderçilik gaty köp kitaplar we zatlar bar ýöne bilmedim. Käbir adamlar meni özüme lider diýip bilemok, ýöne lider bolmagy finansiýan, ýani lider bilen başlygy tapawutlandyrýanda lider gelin edeliň diýe başlyk bolsa bar et diýe lider elinden tutup bir zatlar öwredýär, kämilleşdirjek bolýar öz komandasyny, başlyk bolsa esasy zat kompaniýanyň bähbidi ýa-da maddi tarapyndan bir peýdalaryny zat görmekde. Şonuň üçin eger bizinki alak startup bolsa ýa-da esenlik bir kompaniýa üçin lider bolmak has meniň gözümde dogry hasapdaýan. Sebäbi esasan bizinki alak milletini ýagdaýda işleýän bir startupda lider bolmasaň bu iş ýüremeýär da diýjek bolýanym. Şonuň üçin lider bolmak ýa-da gowy lider bolmak üçin esasy ýanky diýen faktorlarym ýani karşıňdaky ilk bilen haýsy diýen şeklinde bir zat talap etmek zat bolup beşdilýän boluplar, bir kileşdilýän boluplar. Ýöne şonu haýsy şeklinde adamyň dilini tapyp psihologiýasyna düşünseň, adam gatnaşyklary gowy edip bilseň, ana esasy şonda gowy lider bolup ýa. Ýani sen ortaýda bir işiň ýerine ýetirilmende, döňe şol işiň ýerine ýetirilen ýagdaýynda şo iş ýerine ýetirýän adama da peýdahynyň barlygyny düşündirip bilseň, ýani kän bir mesele bolup durany. Bah. Gazetli. Şo tarawy ýa-ni komanda psihologiýasy. Asal durmuşdanam seýdiksin ýalap. Indi şu durmuş diýdim moýun şu bir soragy bar da. Men asal köp bilen ýa-ni tanşan adamlardan soraýan. Siz köp durmuşdan öwrenýärmi ýa kitapdan öwrenýärmi? Meselem bilemagny diýjek bolýanym men bir kitap söýýär ondan okap kitaplarym öwrenýär bolýan. Durmuşdan öwrenmäne awzal diýjek bolýanym. Öwrenmän ýaş bolan insanda da şuň pikirine näkili. Aslında çäklenmenden kitap bilen ýa-da käbir kino görýän, käbir kitap okuýan, käbir diňe durmuş tejribesi bolýar. Hiç biri bilen çäklenmeden hemmesinden alyp gitmeli ýöne. Käbir adamlar has köp kitap okuwan bolýar, käbirler diňe kino görýän, käbirleri ikisine de kän gyzmaýar, diňe durmuş ýaşaýar, durmuşda kalan tejribeler bilen ýaşaýar. Hani hiç şeýle özüni kämilleşdirmek demesinden belli bir zatlar bilen çäklenmelidir. Her bir zatdan özüni kämilleşdirjek bir zadyny alyp bilmeli. Her bir görýän kinodan, her bir okuyan makalandan, her bir okuyan kitabyňdan ýakynda men bir zat bakdym. Köp zat okuman dälläni az zat okusaňam şonu durmuşa geçirmäge finansiýaňda ýani. Olar ýalap biz
durmuşda gaty köp zat öwrenýär, gaty köp maglumat alýar. Bularam durmuşymda geçiremdik ýa. Şo taýda häzir men özümem jogabyny tapmamak. Näme üçin köp zatlar näme etmelidigini bilýär, ýöne edem zat. Şu soraglaryň jogabyny bilemek gyzykdy. Şoň zadynyň hem köp maglumat alýar we ýerine ýetirmekde problema çykýar-da. Şoň üçin az bilýän bolsaňam esasda şonu durmuşa geçirip bilmek mükemmel edýän. O radylaşa tebebi yani men öňkü haçanda Abdurrahim bilen ulaşamdym ikinji sanda. Kitaplarda görünmeden aýdypdym da, yani okumandan durmuşa geçirmek asıl goýtaral diýär, okumaň özlerlerini. Ondan men ýa gaýçyny ýaly safalara menim jogap tapdan asıl mesele boldy. Kitapdan okumandan näme üçin ýa köp adamlar üçin belli bir adada durmuşa geçirmek kıyın. Benim fikrimce var yani adamın öpüş psikologiyasına aýdýan kadar. Olamuja ol eýam yani bir aýratyn bakan tema bolen şonda da diýje goýan belli bir adada mesela bir informasiýa alýan. Ine diýelik kitapda özüň masalan bazı kitap bolan belli bir informasiýany alyp şonu durmuşa geçirmek. Benim fikrimce sol aralykda beýinde bir proses bolup geçýär we ondan özüme bir hilek bahana boýlap başlaýar. Näme üçin ýa birden duýgular bolýar-da. Ýa bolmasa käbir ýagdaýda ýaltalyk kelleden gelýän, beýinden gelýän zat fikir edip. Ondan sol iş etmekde meselem proýektler bir zatlar ýetişmese ýa bolmasa bir ýaltalan wagtyny näme sizi ýa-da iş ugruna getirýän zatlar näme? Mesela men köplenç bir işe geldi var. Köplenç bir kafe edip taýdyp stolma geçdim. Bir işle başlap gelýärdi. Sizin ýagdaýyňyzda ýa-ni şol bir işden tägelen wagtyny siz ýene-de iş prosesine getirýän zat näme? Şular ýaly ýaltalyk ýa-ni diýişiňiz ýaly beýinde bolýan zat ýaltalyk adam beýniň öz energiýasyny toşytlamagda aslında bu bahana ýala istilýän bolupdylar, ýöne asıl adamyň organizmi öz energiýasyny toşytlaýar, ýani gerekmejek zatlar üçin. Muňa da biz ýaltalyk diýäris. Ýöne näme üçin ýaltalyk bolýar? Bir zat edesimiz gelmeýär. Ýa şo zadyň netijesinde bir zat alamyk, ýa-da şoňa bolan höwes ýok, höwesem näme üçin döremeýär? Ýa şu iş galamyk, ýa-da şu işiň netijesine alýan netijemiz bizim kanagatlandıran nokta. Misal üçin käbir adamlaryň öz gowurýan işler we gowurmaýan işler we misal üçin gowurýan işlerinde ýerdenen aşama çel işlep bilýär, ýani wagtyň näme geçýänini bilenok. Ýöne öz halamaýan işinde sagada seredip durýar-da, öz işleýän işinde sagada seredip paçan iş wagtynyň gutaranyna garaşyp durýar. Ýani bu adamyň zadyna baglanýan hadýan, ýani halamaýan işine ýöne şulappa näille işin halaýan bolsaňam arasyndan diňjalmasaň seni ýad edip bilýär, ýani ýigrendirip bilýär, istenip bir gowlady. Gereginden artyk maç dowamly eden ýagdaýynda, ýatman, içmän zat eden ýagdaýynda seni ýad edip bilýär. Şoň üçin diňjalmak möhüm. Käbir adamlar öz gowurýan işlerine, öz saglygyny dadyna giderer derejesinde az köp işleýärler-de. Olam bolýar. Şoň üçin diňjalyp durmak, dowamly produktiw işlemek üçin möhüm faktorlaryň biri diýip hasap etýänler. Men näçe şular ýalap bir zat bar. Men iş zat etmedik wagtym özüm ýigrenýän. Eger işleýän wagtym özüm gowurýan. Bilmedim, bu daşyndan egoistik ýalagym görnüpdiler. Ýöne men haçanda özüm kemilleşdirýän wagtym özüm bir uğurda bir sferada kemilleşýän wagtym ýa-da işleýän wagtym özüme gowurýan. Şoň üçin zat edip bilemek, köp wagt boşa oturup bilemek. Bu esasanam soňky bir ýylyň içinde boldy. Meniň sferam başga bir sferada-da, o sferada işleýän wagtym, ýani özüňi zorlap işletmeli bolýar-da, zorlap okatmaly bolýar, zorlap işletmeli bolýar. Ýöne soňky bir ýyl barak öz halýan işimde edýänim üçin soňky näçe ýylda
soňky 5-10 ýylda edil soňky 1 ýyldaky ýalap işlendiler. Ýani dowamly günne köp sagatymy sarf edip işlemekde. Şonuň üçin eger adam öz halaýan işini etse, biram dady bolsa, arzuwy we maksady bolsa, şolar adamy gaýtadan işlemäge zat etýär. Günükdirýär. Yani taatiyada her gün yerden turmaga bir zadyň bolsa, yerden adam turýar, sebäp bolsa, şo sebäp bolmasa adam hiç adam edes gelmär. Menem şolar ýalyp görýän, ýani meniňem belli bir arzuwlarym, maksatlarym bar. Şoňa ýetmek üçin işleýän. Oo. Atı doğru. Atı doğru arkadaşlar. Inni yankı bir sizin asıl tarihininden yardıma düştü da bir sfereden başka sfere geçmek öyle değil. Inni sizin ýagdaýyňyzda gatyp bolýar da, mesela eger karşı olmasa şu arada näme diýip bilersiňiz ýa mesela ýa gaýtşyňyz ýa-da 5 ýyl bilen produkt satmadyňyz ýa iş öğretmediňiz ýa soňky bir ýylyň içinde hasyn howsyn iş öğretýändiňiz şol bir sfereden başka sfere geçmeň asıl tarih nähili? Bu sebäpleri. Şular ýaly men aslında Belarusya Lukmançylyk Üniversitetine okumaga geldim. 2011-nji ýylda. Ondan soň Lukmançylyk Üniversitetini okutaramyzdan soň ordinatura kapdym 2 ýyl. Bu Ýewropada ýa Amerikada rezidentura diýilýär. Berde 2 ýyl şonu kapdym. Traumatologiya, ortopediya bölüminde. Medisina wapşe näme üçin okudym? Öýdekiler isleýän üçin okudym. Ýöne öýdekileri ýamanlaýan ýalda, ýöne asyl men özüm Türkmenistana ýokary okuwja tapşyrypdym. Özüm kompýuter tehnologiýasy bölüminde ondan ýykyldym. Şeýdip, şo taýda umydym gaçyp nire bolsa da okaýyn zat edeýin diýip öýdekileriň uradan bölümine gelip okudym. Hawa kyn boldy. Başda dilini bilmeýän ýurdumda biram hiç hili baglanşyň bolmadyk bir ugurda okumak hasam kyn bolýar da şol ýurtda okumak biram mene. Şolar ýaly kynçylyklar ýüze çykdy ýöne. Ýöne alyp çykyp bolmajak zat däl eken, ýani özüň kalamasaňam, ýani özüňde bir disiplina zat bolsa, kyn bolsa da alyp çykyp boljak eken. Men ýani okudym diýip biljekler medisina urundan ýöne adetdim kutardym urumy soň ahir 1 ýyl mundan zada öz halaýan kiçilikden halaýan urumy kompýuter tehnologiýa bölümine program ýerlemekni öwrenip başladym. Ondan soň şeýdip ýol öledi açdykda komandamyz bol. Yani şeýdip uğur çalışmaly boldy. 6-8 ýyl okanyň biderekmi? Aslında men biderek diýip pikir edemem. Näle mysal üçin köp mysallar getirýärler da. Aýyna Steve Jobs, Bill Gates üniversitetden çykyp soň onaşdy olar ýaly. Mysal üçin şo taýda da üniversitede okuýarlar da şol adamlar. Ýani belki öz uğurlarından däldir, ýöne üniversitede okuýarlar. Üniversitede okumak men pikirimçe gerek. O taýda sebäbi asyl işinde gerek bolmasa da adamlar bilen işleşmegi we meseleleri çözmegi öwredýär. İslendik uğurdan bir meseleleri ýüze çykýar üniversitede örnek. Şol meseleleri birlikde komanda bolup öz kursdaşlaryň bolup çözmegi öwredýär da üniversitet. Aslında köp pedalar bar, ýöne öz halaýan uğrundan üniversitede okusaň doğru bolar diýip pikir edýän. Sebäbi ýyl ýetirmezlik ýalap bir ýagdaýym bar. Ýöne praktikada men şunu gördüm, öz halaýan uğurlaryny otawam soň işläp başlarlaryna halamaýan adamlary gördüm. Şoň üçin kysmat bu bilip bolanok näme boljagy geljekde kimiň näme işlejegi, kimiň ýerde boljagy belli däl. Atı doğru. Asıl yan gaýtşyňyz ýaly gyzykly ýagdaý. Üniversitet belli bir ýagdaýda durmuşa bir adamlary işleşme gaty gowy taýýarlayan bir mektep ýaly. Eger mesela ýa-da gaýtşyňyz ýaly gowy ýani ugurdam bolmasa da. Sebäbi men ilk gelenmede bir başga ugurdam okup başladym da 1 ýyllap, ondan ugurum taşdym.
Ýöne diýjek bolýarym şol geçirilen ýyl men pikirimçe ýöne biderek bolmady-da. Sebäbi berede öwrenýän täze boldy, tegelen täze adamlar bilen gatnaşmaly, tanışmaly, ýa-da beýle paýaklaryň üstünde işlemeli, etmeli. Ondan şol wagtlarda bir kursdaşym barda. Ol şol kursa okaýady bolýan ýöne şol kursa halap okanokda, ýa-ni men pikirimçe şol ýagdaýmy gadýar. Ýa-ni öýdnäkler şunu okadyp ondan ýöne ol oglan şol ýagda degen, ýa-ni üniversitede okap kim bilen tanışda kofa çagyryp ýöne oglan da menem bir yaman daha da oglan diýip aýdy soralardım da. Näme üçin beýle köp ýaman köp adam bilen tanışýar, näme sebäpden ýa özüň şeýle gyzykmamy adamlar aýandan olam dürtdäni ay kakam üniversitede gitdim okudum okowalyn taşdöründe oğullarım liderin gow tanış diýär da hemmesinden dost bolýar ondan teleton ey owa belli bir ýagdaýda dogry da men pikirimçe ýöne de ýan gaýçyňyl ýarak gawo ýene bir bäş wan ýyldan meselem özüne hak berýärlerim belli bolsa işler başlanyň halaman başlarlar ýöne diýjek bolan adam asıl men pikirimçe ýolda ýani üniversitet okatýan ramaýyn özüň başyna okanmasaň men pikirimçe käbir bolmak gadýar. Ýani ilki özüň okaýan adam bilen bir wagtda işleýän etýän gurup başga da gyzykly ýaşar. Menden hemme soralan näme okaýan, näme etýän aýtdyýynden aýry bir mesele bolar ondan. Hem çok kapýar bolar, gowaýan adam. O ýerde de bir planlar var, ýa-ni maksatlar var, nähip boldy. Ýa-ni diýjek goýarym şol üniversitet aslynda özüme öwretmeseň, men pikirimçe soňra waka kyl bolmak adýan. Inni özüňiz adaty gülleşdik. Ýol berdim, asyl ýa-ni nämeden dörendigini bilýär. Häzirki ýagdaýda strategiýa gurdan çalışdyňyz. Inni geljekdäki planlar näkili? Eger belli ýagdaýda ýa-ni türkmen ýaşlaryna ýol berip näme hödürläpdiler geljek ýyllarda? Ýol asıl başdaky maksady online bilim bermek bolsa, häzirki maksady häzirki ýa-da geljek maksady online bilim bermek bilen çäklenmän şu alan biliminden adamlaryň iş durmuşyndaky peýdalanyp biljek bir zatlaryň mümkinçilik bermekde. Ýagny näil boljak? Öň bizdiňe online bilim berip biziň gutaran okuwçylar ýene iş durmuşynda kynçylyk çekýärler-de. Sebäbi öň hiç öwrenmedik bir ogruny okaýar we soň ýene näme etmelidigini bilenok. Indi biziň etjek bolýan adamymyz bizde gelip bilim alanlaryndan soň şolara freelance işlerini hödürläsmiz gelýär. Ýagny iş bazarlarynda Ýewropa, Amerika bazarlaryna has köp iş mümkinçilikler köp. Ýagny belli bir ýurt bilen belli bir zat bilen çäklenmän dünýäniň ähli günjünde adat bilýärler, freelance işlerini alyp bilýärler. Ýagny bütün dünýäde häzirki wagt 20-nji asyrda freelance gaty össü soňky ýyllarda biziň ýurdumyzda internetken bir ýaýgynda kän bir köpelmedi. Ýöne biz ýol berdiňiz bilen biziň ýaşlarymyzyň freelance bir işleri edip biljek bir platforma bolmasymyz gelýär. Şo freelance işleri edip bilmek üçin hem şo ugurlarda bilim beresimiz gelýär. Eýtgeçek. Hawa. Atyrykly gowy sebäbi özüm ýa-ni freelance oglandan men pikirimçe Türkmenistanyň gowy talantlar bar. Şolaram çykaryp bilsek, kömek edip bilsek men pikirimçe gaty gowy bolmak diýerler. Aýtarapda terestegem. Inni şu ýalňyşmasam eýni ýol we bir ýyl bolsa da bir ýylyň ödem gaty tejribe de. Şol bir ýyl dowamında iňli şowsuzlygyňyz näme we şondan alan tapanyňyz, öwrenip tapanyňyz barmy? Aslında men hiç bir zady, şowsuzlyk diýip hasap edemok, tejribe diýip hasaplaýan edil görnüp ne şular ýalap bir şowsuzlygymyz boldy. Şondan şular ýalap da bitirdik diýen bir uly bir şowsuzlygymyz bolmady. Ýöne köp zatlary test edip görüpdik, barlap görüpdik. Herkeli çäreler gurnadyk, herkeli
tutorlary boldy. Herkili kurslar berdik. Yani belki bize faydasy yok ya da belki kän bir şu uğurda okutmak bilen kän bir effekti bolmady. Ýöne biz barlak gördük. Isendik bir tutora kapymyz açykdy. Test etmek üçin bir gatlyk berdi da ýol bilen. Ýöne muny şowsuzlyk dälläni haýsy ugrun has effektiw okutup boljaklygyny analiz etdik diýipler ýa-da haýsy ugurlaryň geljegini baglygyny analiz etdik diýipler. Ýani gaty köp ugurdan kurs berdik. Inni olar ýaly bolmazany belli ugurlarda bolar. Ýani esasanam freelance edip biljek ugurlardan kurs bermek düşünýärdi geljekde. Şonuň üçin uly bir şowsuzlyk bolmady. Ýöne gaty köp tejribe galan ýa-da diýişiňizde. Inni siz Belarus'a okumana kaçan geldiňiz? Näçe ýaşyňyzda klasda geldiňiz? 17 ýaşymdadım. 2011-nji ýylda. Ondan bäri köp wagt geçipdir. Indi men soragyňçylar ýaly. Eger ýanky ýyla gaýtyp bilseňiz 17 ýaşda wagtyňyzda önüňizde nähil maslahat bererdiňiz? Geljekki 2011 we 10 ýylyň dowamında ýanky bir maslahat berip bilseňiz-de özüňize ýaş wagtyňyz nähil maslahat bererdiňiz? Göne medisinany taşlap IT'ye geçdirdim. Birinji maslahatym ýöne ederdim be bilemok däbe adamda hemişe şular ýaly gorkup bolýar. Ençe wagtlap bir sferada kämilleşenden soň iza aýdyp täze bir zat noldan başlamaga gorkýan, hemişe gorkup bolýar şular ýaly däbe belli bir energiýa, belli bir zähmet, belli bir maddi ýagdaýdan belli bir energiýany sarp etýän we bularyň barsynyň boşuna gitýändigine kän bir her kim şonu gözen alyp bilenokda. Şonuň üçin kyn maslahat bererdim ýöne ederim diýip pikir edemok. Ýaş wagtym gorkup bolýar-da, näme diýseň. Esasy men ýaşlygymdan hem bilesi geljiligim bar, senlik bir ugurdan analiz etmegi, gyzyklanmagy goýardım. Yani oňa dowam etdirdim. Köpräk kitap okudýardym. Kitabam özüne gerek kitaplar okudýardym. Yani öz şahsy kämilleşdirjek kitaplar okudýardym. Ýöne şu wagt şunu bilemok, şu wagt okugan kitaplarym täsir ederdimi ony dogry bilemok sebäbi şular ýalapda men ýaş wagtymda okugan kitaplarym häzir okuganymda ikisiniň gaty köp tapawaty bar. Ýaş wagtymda okugan zatlarymy düşünmendirim diýen kitaplarym boldy-da. Ikinjide okugandan soň şonuň üçin bilip bolanok, ýani men ýaşlygymy erwet geçirdim diýip biljek gel ýöne has köp tejribe adam bilerdim diýip pikir edýän. Ýani isenlik bir ugry barlak görmek, isenlik bir hünäri öwrenmekle maslahat bererdim-de. Sebäbi wagt çalt geçýär, dünýä üýtgäp durýar. Mundan 10 ýyl, 20 ýyl öňki hünärler eýem zatdan gaçyp ötdi, iş balaryndan gaçyp ötdi, köp zat awtomatlaşyp ötdi, köp zat robotlar ýerine ýetirýär. Şonuň üçin dünýä aýak uýdurup şoňa görä täze hünärleri gapdalyndan öwrenmege maslahat bererdim-de. Sebäbi ýigide müňdürlük hünär hem azdyr diýär. Men öz dädemiň aýdýan sözi bar. Şonu men häzirem zat etýän dogry hasap edýän. Ýani isenlik bir ugurdan başyň çykmagy geljekde sana peýda bar. Radeleşen. Men pikirimde gatlyk o ýanky dünýä garaşyny üýtgetmek-de belli bir arada ýanky kylykdan bir hünärleri öwrenmek, ýanky özüňi edip görmek, kitaplar okumak şolugda men pikirimçe hasken ýanky talypda hasken edip başlamak bir wajyp bir meseleden, bir çözülmeli meseleden bir mükaddiýan. Indi siz asıl durmuşda belli bir hujumlayan ýanky adamlar ýa-da mentorlar ýa-da bilmedim meýjir bolmagy haskem kömek edýän ýa-da köp dinleýän belli bir şahsiýetler barmy? Bolsa haýsylar we näme üçin? Belli bir şahsiýetler ýok.
Men pikirimçe islenlik adamdan bir gowlady öğrenip bolýar. Islenlik durmuşymyzda tanayan adamlarymyzdan gator üstünlikli däler ýöne her bir adamyň alyp boljak bir gowy häsiýetleri bolýar. Şolary alyp bilmem. Bu okuyan kitaplarımızın awtorlary bolupdylar, görýän kinolarymyzyň şahsiýetleri bolupdylar ýa-da täzeliklerde görýän şahsiýetlerimiz bolar. Ya hatda gündelik durmuşymyzda günde görýän ýöne kän bir üns bermeýän adamlarymyzdan gowlatlar alyp bilýär. Şonuň üçin meniň belli bir özüme mentor, halifa ýa-da mer diýip biljek bir şahsiýetim ýok. Ýöne gaty köp adamlardan gowy we özüme geçiren we geçiresim gelýän häsiýetlerim bar, indiklerim bar. Şonuň üçin öwrenmeli, adamlar tanamaly, şahsiýetler tanamaly. Senlik adamyň gowy we tarapy bar, şoň diňe gowy taraplaryny aljak bolmaly. Hawa. Men atyrlykly men aradaky ýa-da çaňyň zatda birinji YouTube'da çykan videodan aýtdym. Ýa-ni men 17 ýaşynda, 16 ýaşynda huzur nesil bar, öňkü basket barda. Şoňa gatnap başlamdan bäri daşymy gurşap aýan adamlar öwrenýän bir ýa-da mekdepde daşdy öýretek adamlardan gowy häsiýetleri ýygnap, şolary belli bir şahsiýete ýygnap bolarmy diýen soraga jogap tapjak bolup, meselem özümde ýa-da eksperiment etdim bakan diýen. Enni 16 ýaş, 17 ýaş näme diýär dat bir türkmen şahsiýeti goşukdy bar 17 ýaş. Näme diýär bir wajyp zady nämesinden hyjy bar, hyjy diýärmi? Ondan men asl şo ýagdaý bolýan, özümde eksperiment geçirjek bolup, ýa-da adamlaryň häsiýetlerini öňsürip hem meksen gowladan dinlemek, benim pikirimçe gowy pikir bolup biler. Hawa ýa-da ýa gaýçyň gel günneki daşda öwrenip gurşap alan adamlar sebäbi men ýalňyşmadan bana Warren Buffett diýär, daşda öwrenip adamlar terdim diýär. Iň köp wagt geçirýän 5 tane adam bolan ortasy diýär, ortancasy film ýa-da ondan diýjek goýan adam şol atykylykly ýagdaý. Daşda öwrenip gurşap alan adamlardan beýle öwrenip duýmasagam, ýa-da bize hakem belli bir adada şoňda häsiýetlerini alyp bilýär-de, eger özüm şonu bilmesegem-de. Inni 40 minutlar gullap oturupdyr. Inni bir az ýatmak üçin bir soralar bar. Asl özüme de kitap okumany, nähili kitap okumak ýagdaýyňyz diýelim, meselem günde okuýanam ýa hepde bir kere. Günde okuyan wagtlarym bolýar. Hepde bir okuyan wagtlarym bolýar. Bu edýän işlerime bagly. Kitap okumak, kitap okasym gelýär diýenjalmak üçin ýöne hakykatda iş bilen ýetişen dedim o. Şoň üçin özüme köp kitap okuyan diýip aýtsam aldadym bolar. Şoň üçin kitap okuyan, ýöne köp okamak dorym aýtjak. Ýa okuyan adam mesele däl, hasan näçe gün okanda okamaly. Asl wajyplar şol. Men näme sordy masalagy, indi diýjek bolýan ýaşlar üçin sizin pikiriňizçe okamaly ýa-da 3 tane wajyp kitap bolsa haýtylary maksat berýär. Aslında şu kitap temasında öňem bir kadam sorapdy, meni näme üçin soradylar bilemok. Ýöne kitap okumak barada masala sorapdylar-da. Men pikirimçe bu soraw gaty giňişliň soraw sebäbi ilki bilen adam öz kämilleşesi gelýän öz bir arzuw maksatlar bar bolsa, şo arzuw maksatlaryna ýetirjek kitaplar okumaly. Misal üçin men biznes urundan kitaplar aýtsam, her kime biznes gyzykly bolmaly bilýär ýa-da şahsy kämilleşmek barada kitaplar aýtsam, olam değişli däl bolup bilýär. Men pikirimçe her kim özüne öz arzuwlary bar bolsa, maksatlar bar bolsa, eger ýok bolsa ilkinji bilen şo arzuw maksatlaryny ketgitlemeli. Şoňra soň kitaplar okumaly. Sebäbi gaty köp kitap, gaty köp ýazyjy bar. Hemmesem gowy, hemmesem öz durmuş tejribelerini paýlaşýarlar. Her kim gowdatlar paýlaşýarlar ýöne
ön kitap okuyanlara şeyle de köp kitaplar okuyanlar, kitap okumayanlar için başta ya öz halayan kitaplarını ya da yankı öz kemilleşesi gelen bir uğurlardan kitap okumak maslahat berýän. Edil men özüm şular ýaly roman datkan okamak sebäbi okap gördüm, tejribem boldy. Ýani maňa näme üçindir bir kızykly gelmedi. Ýani awtoryň has owuldanlap ýazmagy etmegi meni kızyklandyran. Meni has köp faktlar we men bilmeýän zadymy öwretýän kitaplary gowy görýän. Şoň üçin owuldanlap ýazylýan sunugy eserleri men näme üçindir bir özüne çekip bilmedi. Men özüm şahsy kämilleşmek, psihologiýa orundan soňam disiplina ýa-da düşünlikli bolmagyň sırlary ýaly kitaplar okuyan özüm. Mysal üçin men şular ýaly aýdyp bilerim. 3 tane kitap diýip häzir iň gowurýan kitabym diýip olar ýaly kitaplar ýok. Ýani hemme kitabam elbetde hersinden bir alyp boljak zatlar bardy. Ýöne misal üçin edil meniň edýän işlerime kızykýan, misal üçin startup diýdi ýa-da bir biznes edesi gelýän adamlar üçin bir maslahat beripdiler. Думай и богатей diýip bir kitap bar. Men rusça oklarym üçin türkmençe ýa-da ingilisçe terjimeleri özleri internetden görüpdiler. Soň samodisciplina öwrenmek üçin zat diýip kitap bar. Net оправдание diýip kitap bar. Onu okapdylar. Net оправдание Brian Tracy'nin kitabı. Asıl Brian Tracy'nin bu samodisciplina tamam has özüni kämilleşdirmek temasyna köp kitaplar bar. Hemmesinden maslahat berýän. Ondan soň näme kitap bar? Soň Samy bogaty человек в Вавилоне diýip kitap bar. Bulam eger adam aýlykly işte işleýän bolsa, öz aýlygyndan aýryp puluny köpeltip we gelecekde invest etmek isleýän adamlar üçin bu kitap gaty aňsat dilde ýazypdyrdy. O kitap maslahat beripdiler. Umuman şolar ýalyrak gaty kitap köp, gaty awtor köp. Ýani işlendik adam gözläpdiler. Men sebäbi kändür awtorlara zat etmeýän, mysal üçin okuyan kitaplarymyň awtorlaryny atlaryny hiç açan bilmeýän. Ma şahsiýet dälläni aýdan zatlary has köp ýadymda saklaýan. Belki men üçin kändür ähmiýeti ýokdur awtorlarynyň. Gaty dogry beýleşdirdiň bara. Menim aslında köp kişi aýtjak bolýar şo manyny. Siz ýanky maslahat beren kitaplaryňyz asl ilk başda ýanky her öýde urumdan dörat bat başga adamlar da ýanky aýtjyňyz ýalap Думай богатей bolsa Napoleon Hill öýdüniň döwründe ilkinji bolup şahsy kämilleşdirmek ýadan adam da. Ondan bir täze kitap okap başlajak bolan ýaşlarym alagada ýanky ýakynda çykan bir 2020-nji ýylda çykan bir täze awtoryň kitabyny okap düşünjek bolýan da. Ondan men asıl berjek maslahatym şoňa goşsam siziň aýtjyňyz ýalap men pikirimje ilki şol ordan birinji ýadan adamlar okap başlamam kalýar. Meselem ekonomikany okajak bolsaň Adam Smith bar. Ýa-da ýa gaýtjyňyz ýalap öýüň göstermek bar okumak bolsa Думай богатей bir belli bir ýerde öýüň samodisiplinada ýa-da komfort zonundan çykmady ýa şoňa degis kitaplar bolsa Brian Tracy bar öz uğrunyň ýanky ilkinjilerden biride. Ýanky Samy bogaty çolek Wawilony bar, olam ýanky investisiýa barada ha belli arada da näilýän bir hili günnäki dille ýa-da aňsat dille düşündirilen kitap da men ýören bir gysga kitap bolmaly. Gaty gowy kitaplar menem içinde okapdym. Diýjek bolýanym belli bir öwrenjek bolsaň men pikirimçe düýüne gaýtyp barmam bolýar. Eger dogry 3-4 asr bundan öňe dälläni diýjek bolýanym belli bir ilk başda şonu haýta adam meşhur eden bolsa, şol adamyň kitaby okadan has men pikirimçe gowy bolýar. Ondan sonra bir uğra öğrenmek için ýanky bol tapawdy ýok da eşenlik bir uğra öğrenmek için hasym düýüne gidip şo ilki şol bir zada ýalan adamlar men pikirimçe şol ýagdaýda eşenlik bir uğra ýanky alymyň asyl manysyny düşünýän bu kadýan.
Hawa doğru etdiňiz ýanky temada mysal üçin investing maradäki kitaplara bir mekdep okuwçysynyň okumagyna bir many ýok-da. Ýa-ni hiç il girdiçi sady bolmadyk adamlar üçin kämir kyzyksız bolupdyr. Şoň üçin öz ýaşyňyza, öz hünäriňize görä kitaplar saýlap okaberin. Inni son soragym, sizi tapjaklar, ýol ötdiren gyzyklanýanlar nire ýatypdylar, nire tapdylarlar? Asıl ýol tapmaga kämir kyn däl. Yani şu an bu döwürde Google'a ýol tip ýazsam çykýan bolmaly. Ýa-da Instagram'da, Twitter'da, ýa-da sosial medialarda hasamy bolmaly. Menem Kadir Nurerdi Google'a ýazsaň çykmar. Men Instagram'da Kadir tip ýazsaň belki çykaryn bilmedim. O taýda da kämir suratlaram ýok. Suratymy gören bolsalar belki tanarlar. Kämbir zat bolmagy, internetde kämbir aktiv bolup bilemek, gynançykdan şoňdur aktiv bolup bilemek ýa-ni bilmedim. Näçe çok bilerler meni, men link uradaýmasam, ýa-da Kadir Nurerdiýew diýip gözleseň belki çykar. Ýa-da elektron poçtan beripdiler. Hawa, sağ olun köp. Sizden habarlaşaplar, sizi taparlar. Yani kaçıncı ýaly podcastymyň şanyna girip mehman bolup, ýa-ni tejribelerimizden, ýa-ni liderçilik tejribelerden, ýa-da kitaplardan, topar kamada işlemek tejribelerden paýlaşan üçin köp sağ olun. Endi geljekde de üstünlük ýol ötden we täze ýerde görüşek diýip umyt etjem. Sağ olun sizem edýän işleriniz üçin senlik bir sizinki ala proýektler türkmen ýaşlarymyzyň geljegine öz ornuny tapmak üçin, beýlik şahsiýetlerden mysal almak üçin gowy bir platforma işlerinize üstünlük arzyw etken edil. Mendene illere peýda bolar edemek, ýani ýene-de Yan kaýçyny ýaly hemmedine görüp baýar edimler. Şeýagda sizin ýagdaýyňyzda da men ýagdaýymda hem men ýagdaýymda dogry katýan. Hukman hezeren bir görüp balar. Birlerine kömegimiz degse, birlerine bir idamimiz degse, dem şat şoň nisip bolsa ýaşlarymyzyň hemmesiniň hem okuwlaryna, işlerine üstünlük arzyw etýär. Haýdam gelsin. Sağ olun köp. Sağ olun, görüşelim.